Musulmanlar, Qaröy bilen geçi yitirim olan çapbaklardan qalan zatlar, qova adamlardı. Doğru aydiyan İsa anağa, doğru aydiyan. Ata-baba deyip destura göre, çapbaklın zatları hakikattan den cebi ölçölüyün. Olon cay cennette olsun. Amin. Şeriatın kanun şeyle, kime gerek olur yal Qaröy? Geçem qathor. Ey, olon baratta. Siz şunça atlap nerede boldunuz? Yaltıcahanı gezdik, salam bostan. Yönü öz babandan uzaktan bolsana suçup kanıbam bolanok. Oğucuğun yılsam yok, görsen ne hili bolpsun? Ne hili? Ovadan. Siz de yeri gezip görürsünüz. Sizin zattanızı aňyrda paýlaşdyryp berler. Olarda nireden qarınnas bolsun, olar yetime. Olon ağıtını ağlayacak adam yok. Vah oğlancıklar. Olon ecelerem yoktu. Daýdy nireden bolsun? Musulmanlar. Siz hemmeňiz bilýäňiz ahyry. Men olara kim degmi? Men olon atalardım. Doğanlar, bize kakada tapıllı. Hovluk mu häzir, ecemden peýda bolar. Vah menin eýjejiklerim, men olary iýdirdim, geýdirdim. Siz bir bilsediňiz, men olary ne hil gowy görýärdim. Men başıma bollun hotlar, çapbaklar 2 ýyllap bulara biýlerini ýagyrmany işlediler. Qaröy bilen geçi çapbaklaň 2 iň ýakyn qarynnas hökümine kelep baýa bermeli. Çappak, olar biz häzir geda goýarlar. Sen näme eşitmedinmi? İşan ağan aydınlarını. Birini cennete de düştük. Cennette bolsa hiç saat gerek gel. O yerde ip içilen ok. Ola hebileken. Çapbaklardan ýene bir dutar galypdyr. Bu kiminki bolmaly İşan ağa? Men pikirimçe bu sürüne owally dutar owaň içinde iň garyp adama bermeli. Maňa gerek gel. Yok, maňa da gerek gel. Gerek gel maňa da. Ýeti, hana çapbaklar. Çapbaklar. Vay Allah, bu çahanny nämeler bolup ýör? Evi ovadaşlar, bizden tek cennete gitmek islämiz yok. Bizim en tek berde galasymyz gelýär.